Arada bir soruya da Hudaý Taala şoň adı Allah bolsa Celle Celaluhu ne adlar muhtelif bolupdur diye de. Mesihide diye iyiliği diye aytýar diye. İngilizce'de God diye aytýarlar. Türkmenle Tanrı diye aytýarlar. Farside Huda diýerler. Arabiýde Allah diýerler. Yahudile Yahve diýerler Hudaý Taala. O adı ne ütkäpdir? Adı ne farkypdyr? Adynyň ütkenliginiň ütken adı ýok. Her gowm ödüne bir mana beripdir şoňa. Bir zat iki awallan bamışdyk. Vacibul vücud, laýygy ibadat, ilahi berhak. Şoňa her gowm öz adyn, öz dilin ad beripdir. Hudaýyň ady ütken adı ýok. O şo ilah şo, ma'bud şo, Tanrı şo, Huda şo. Huda diýen Huda ýani bilýän. Huda şo. İki dänenin üçlükdirler. Huda. Yani zat iki öde awallan bamışdyk. Vücudu ödünden ne aýtdyk? Hiç kim muhtaç diýip aýtdyk. Adam şu taýda musulman dogullum. Şol gurrunları ödüymünde, öz hanamadamızda, öz jiretemizde zol öwrep edip durmaly. Ta ki iman ýagyna zerbe urjak zatlaryň näme men bir öwne geçmeli inşallah taala.